Birinchilik bilan assalomu alaykum hammalari umid etgan taman gelip yeren bolsaňyz. Bir hakykata aýdyp geçmekçi bärde ýöle şu wagt nerdendigini soramam, men bir türkmen, şunu bilen boldy. Men bärde Gurban Ulas etlenýän, ulu gepler zady oturjaklar adam ýaly malaýym gepler oturşum. Eger edýän ýalňyş hereketleriň beýle dowam etýärlik bolsa, ulam gepler. Onsoňam bir günnäl, bir aýdal, bir ýyllap ýol ýaparýar. Kim sen? Halkyň näme günah etdi munýar? Şu videomu saňa gowuşmagyny isleýän, kim bärine saňa gowuşurýan bolsa, şonuň ýaly bargan geplemek isleýän. Videomu aşagyna ýazanyňyzda virus sebäple çaralanyk diýip ýazjak bolup pikirlenmem oturmaň. Sebäbi bir iňe bile bir çaga virus näme dip biler? Bir iňe bile bir çaga virus dälle, bela bolsa da iňe çagasyndan aýrylyp bilermi? Veya da çaga iňesinden aýrylyp bilermi?